Teke wazarda bayramçylygyň öň ýany dören adatdan daşary miwe bolçulugy aradan aýryldy. Bahalar öňköňkülük boldy. Täze ýylyň öň ýany el ýeterli bahalary berk döwlet gödäwçiligine kesgitlenen miwe önümleri teke wazarda ýene-de erkin bahadan satylyp başlandy. Döwlet azyk harytlaryň satyjylary tarapyndan kesgitlenen täze bahalaryna gatnaşmaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy 6-njy ýanwarda habar berdi. Habarçy paýtagtyň iň ýörgünli bazarlarynyň biri bolan teke bazara aýlanyp harytlaryň bahalary bilen tanyşdy. Onuň maglumatlaryna görä käbir ýymy tönümleriniň 1 kilogramynyň teke bazarda soňky bahalar şeýle. Kartoşka soğun 5 manat, pomidor hyýar 8 manat, sünkli goýun we sygyr etiniň döwlet tarapyndan kesgitlenen bahasy 24 manat, etiň jylkasy 50 manat, alma 6-12 manat aralygyna, apelsin 8-10 manat, nar 15-25 manat, yer tuğdonusynyň 350 gramy 30 manat, limonyň 1 sansy 2 manat, ananasyň 1 sansy 20 manat, kokosyň 1 sansy 10 manat. Teke bazarda täze ýyl bayramçylygynyň öňü ýüreşine döwlet miweleriň ähli görnüşine 6 manat möçberini kesgitli bahadan satdy. Häzir satyjylar miweleri erkin bahadan satýar, döwlet bahalara gatnaşmaýar diýip habarçy Aşgabatdan habar berdi. Onun 6-njy ýanwarda iýberen maglumatlaryna görä Aşgabatda häzirki wagtda valyutanyň gara bazaryna dollar 19 manatdan satyn alınýar. Hem de 19 manat 40 tengeden satylýar. Ýatdasak täze ýyl bayramçylygynyň öň ýany Azatlygyň habarçysy teke bazarda adaty bolmadyk miwe bolçulugynyň emele gelendigini habar berdi. Bazarda hökümet gödäwçiligini ýörüýte sowda nokotlary döredildi. Olarda miweli önümler satyldy. Teke bazarda erkin egzotik miweler satylýar. Ähli sowda nokotlaryna uly nowatlar bar diýip Aşgabatda habarçymyz 30 dekabrda habar beripdi. Azatlygyň ýerli habarçylarynyň maglumatlaryna görä täze ýyl bayramçylygynyň öň ýany ýurdun beýleki regionlarynyň döwlet dukanlaryna da käbir miweler döwletiň kesgitlen bahasyndan satyldy.